Geçen akşam nerede boldun? Ha? Geçen akşam nerede boldun? Ol neme dälin ýanyna. Uror ne hazır? Menimi? Maňa ýalan sözleme, men joralam sen klubda görüpdir. Vay ýoklu. Ay ho däli bile aýdym ýazdım. Onsoň näme etdiň? Marojny yedik. Adam çiçiklemän çykdyk. Arasy howada. Bolya, hanjaňyz şo däle. Mene jaň etjekkä? Bol, jaň et. Zmiya. Çartol. Bir sapar jaň etken. 2. Bolya. Şalt bol. Munu, Guramka oýhany. Tanamadyk bamo. Däli. Näme etjäň? Tüzdüz otyrny. Hey, şalemma, bro. Hey, şalemma, bro. Oh. Bratanlyň paroli. Şalemma bro diýmekänne söýüldi. Alo, esjäňmi? Diňle söýläm, şu zatymla şu arabany aýyrdymy şu. Aýdy ber, näme boldy? Dinleýän ýygy. Sonra düýün akşam näme etdik di? Bol. Ey, däli. O, näme bara? Düýün akşam näme etdik aýby? We ha hemem ikiň biri. Ikiň biri aýdymjy. Aýdym aýtdyk, brat. Bet aýdym. We näme? Aýdym taýyn, bro. Wo, aýdymdan soň näme etdik biz, brat? Aha, püf. Dur, püf diýen, brat. Ýopdy. Askırya. Majorny yedik, brat. Men äsmaňyzyny sen hem Eskimo ýediň öýtgen. Aha, men Eskimo ýedim. Onsoň näme etdik tiger? Tiger kliçkasy. Owel kaýdym ýazdyk, soň marojny ýedik. Tiger. Ay, soýluk wagtynda jaň etjäň ay. Garaj hazır burmut. Tiger. O sözüň perewodyny pozup durmaýarty. Tiger. Yum agzyny, yumup otur. Tiger. Bla. Kitap bro, bolonok, kitap, bolonok. Daway bro. Delim. Mäti, men sana näçe sapar aýtdym men kitabyma çyzyp oýnama diýip. 5500 sapar aýtdyň. Näme gerek, brat? Gözle, tiger sözüň manysyny gözle. Tapdyňmy? Men o sözü ýatdan bilýän. Çik-çikledik. Aha, çik-çikledik. Bolýa, daway. Alo? Hey, brat, dinle. Karoş biz düýün aýdym ýazdyk, ondan marojny ýedik, ondan çik-çiklemene çykdyk arasy howadan. Wo! Sagja bol däliş. Mesele däl. Diýsat şalmy? Bolýa. Hawa, injalyňdan bolýa. Başla. Брат, как после вчерашнего клуба очнулся нормально?